Gaty arassa Siena geldi şu wagt Aşgabatdan oglanlar. Maşyn aga nomer, ýene aga nomer edip bolýar. Serediň bu jarsada. Laboý özüniňki. Pamять sidenýa, JBL audio sistema. Isleseňiz panorama diýiň, isleseňiz goşa lýuk diýiň. Uly monitor. Maşyn gelenden bäri birinji eýesi 61 müňe mil geçen. Sidenýa gyzdyrýar, rul gyzdyrýar. Podswetka serediň. Maşynymyz 5 kamera. Sienada bar, hemme funksiýa bardyr şu maşynda. Maşyn polny taýynlanylan, sürmek üçin taýynlanylan maşyn. Salona bakyberiň oglanlar. Serediň nähili arassa zat. Ana. Biziň ýurdumyzda-da iň populýarny semeýny maşyn bolup gidýär Siena. Bakyberiň bu jasada oglanlar. Eski sidenýalaram knopkada. Isleseňiz ýatyrýaňyz, isleseňiz galdyrýaňyz. Hiç hili çykdaýjy ýok maşyn. Diňe alyp sürmeli adyňyza geçirip. Boldy, başga çykdaýjysy ýokdur maşynyň. Dört tekerem Michelin oglanlar. Pokryşkalaram gowy. Allajan hemmäňe nesip etsin şuň ýaly arassaja zat almak. Win kodam görkezeýin ýatdan çykda win kody görkezmek. Ana win kod. Indi iň gyzykly ýeri bahasy. Maşynam Aşgabatda durýandyr. Baha 29 müň dollar. Men aşakda eýesiniň nomerini goýjak. Arkaýyn jaňlaşyň, üstünde ylalaşar elbetde, düşünişer, aýdaýyň meň adymdan.